Gıybatkeş. Uruğudun bağışar şikayet eder tilinden, ırsualygyň büdürtenin gıybatkeş. Ömrüň yele berme azmy ýolundan, agyrtmagyl ýylyň günüň gıybatkeş. Bulutdek kükräp, bark kimen gürler. Gaýhy buguzdan tağıtlar ataşdan yerler. Gatyrdek isyanlar, buğurdek marlar bedeninden sorar ganyň gıybatkeş. Halyň görün hayran bolup agrarlar. Özüň syzyna atly zaýda baglarlar, kiliň çekip demir ile daglarlar, gara bolar şol günüň gıybatkeş. Yaman söz aýradyr ýagşy dostundan. Günähiň agramy basar üstünden, cehennem içinde tamu astyndan pelekleri çykar üýüniň gıybatkeş. Melekler götürüp gürüzler urarlar, ennamyndan suwdek akar zäherler, haşlaşyp durarlar ýanynda marlar, ennamyndan sorar ganyň gıybatkeş. Birdem gutulma sen tamu naryndan, tenine ýaýlan ýylan zährinden, şol azabyň hasratynyň daryndan pelekleri çykar üýüniň gıybatkeş. Orun berler saňa eltip bir zaýda. Günüň geçer, gece gününü hayvayda. Azabyň artdyrar seniň her aýda çilimkeş hemradyr ýanyň gıybatkeş. Ruýsyýatyn mağşaruny kerime. Taňry sowabyňdan alar jerime, imansyz ten ýidip elter jehime. Gile edersen janyň gıybatkeş. Mawtum uly. Diýer ýylyň gözünden düşübän hor bolsaň görgülödüňden. Tilingni çekmesen haram sözüňden belli bibat bolur. Diniň gıybatkeş.